JBL-iň näme, näme JBL-iň ondanam geçýän zat geldi. Serediň, Sony kolonkalar. Görýäňizmi? Bula aýtdyryp oturmaýyn, aýnalar döwülýär dostlar. Ýöne prosto super söz ýok. Meniň agramym bilen agramym bar bulaň. JBL-i geçdi men size aýdaýyn Sony. Operator gel ýakynrakdan geläli. Şunuň funksiýalaryň üstünde görýäňizmi? Ene. Prosto söz ýok. Arkasynda JBL ýaly polny görýäňizmi? Bärde hemme zadyny dakyp bilýäň, fleşka dakyp bilýäň, zat edip bilýäň we bärde özüniň batareýka jaýydyr bir. I ýeneden bir zat aýdaýyn, bul ullakan batareýkaly däldir. Bul tokly işleýändir. I bu ikisem batareýkaly, bu tokly işleýär. Görýäňizmi? Muňa serediň muňa. Muň näçe funksiýasy bar. Görýäňizmi? Bu kolonkalary görüp haýran galýanlar, gerek diýýänler profilde nomerimiz bardyr. Ýa-da men aşakda nomerlerimi goýup geçerin, o taýdan habarlaşyp, islän ýeriňizedem dostawka edip bererin dostlar. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz edip bilýändirsiňiz, öýüňize çenli dostawka edip berýändiris. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň we şunuň ýaly Sony kolonkaly boluň dostlar. Janyňyz sag bolsun.